Çareň maňa diýini bilýärmi? Ben ýeren kimen? Çareň. Patwarlakymy? Hawa. Hawa. Ha? Hawa diýär. Assalamu alaikum. Şopa diýdi menem. Aleykümselam. Derýärmi? Gom oğlum. Çynym. Haçan geldiň ata? Ha? Haçan geldiň ata? Ýani işeýän ataýdy. 4 ýyl berşdaýdym. Men görmändim eken. Kwartrant bolýarmy? Ýok. İşeýän sen ataýdy. Şuwar. Şuwar geçi bilen akmış ataýdy. Suwakmy? No. Geçi bilýän görsek bilen. Munsur dökmeni çykdy. Motor dökmäne çykjak. Hawa. Lapawlam bar. Edim bu ata geçmeleme. Eki? Kaç minutdan çıkacak? Wow, memnun. Toratyň ogradan göreýän men munsur dökmeni çykmaly. Suratyny Öy. Yok oğlum. baba hiç galaýan da men. Ne bu tanışlar bağmay. Baray satrystan ýapady. Alo, Zoma. Yok, ýalňyş. Barda dostum ýok. Sen baraka Mesut. Şatır şutur gabar bolaýda. Memnun. Ha? Liçka alla men surat urady. Aýdany. Nämäläden liçka alay diýen surat urady. Ýok, nomerden de bag etmesen bolany, galyp bolany. 62 75 89 58. Atlyň neresi? Ha? Aslyň neresi? Şu taýsky diýip eşitdiňmi? Ya sen ştaýdan bolmana hakyň ýok. Men ustady bolmagy hakym bar, näme üçin boýaýan? Hiç sen ştaýly bolmana hakyň ýok. Koýaýda Bol suratyň Bolýar, suratyň ograt. Bar bolmalarym. näme diýär? Kim? Ýerbat. Hawa memnun. Suratyň ograt aýdar eşka. Bolýar, resk bolýar ýa-da. Ne? Ýap sesiň ýanynda gok bolsa. Şyh gel ýokary. Gal gep dinläp durmaňda. Kele ýalay bolup durşuňyz. Oway. Sen adminiň näçin aýrylýar?
Evet. Hüleýala kol kelläde gyňaşdan bolup duraglanlar galýa gory. Dal boyok sen, dal boyok. Tapaklylar. Tamam. Gelbäri. Hey, körpä, tik gelle ýatpan. Azim ýuwaş bol. Ediz gowmy, menem gowy. Batyr gelbäri. Ha böyle. Düşündüm 2 düşündüm. saniýe çap galmasaňyz udaly edejän. Bir-birden udaly edejän özüm. 2 3 gidip başlady.